Ýa muňa dogry gulagy tapalmy? Ýok-laý, indi ýeňseň münäýdim-laý diýip gamşyny kakyp düşdi diýýär. Gidenek sumalak çykdy ýokaryk. Aýalyndanam öler ýaly gorkýar. Aýalyna bildirmän gapa sim sokup kiltlene wada açyp içerik girdi. Perzentleriň arasyna arkan düşüp ýatdy. Aý şu bäş munt geçdim geçmän dependen patolog inip ugrady diýýär. Waý-eý diýip beýlesini bakyp dur ýarym litr sary suw aşgazandan bokurdaga hyrp edip gelip, egilse öňe dikelse aşak. Ýençen zatlaram janyny alyp gelýär diýýär. Neresse çyrany ýakmaga heleýinden gorkup ýuwaşlyjakly istenany sypap tuwalet gözläp uratdy öýüň içinde. Neme daýaw üç etaž tam bolsa mal ýatagyndan başgasy içinde bolýada. Şu sermenip bir gapyň üstünden bardy diýýän bir jygyllawuk gapy. Şu bildirmejek boldugyça beter jygyllaýar diýýär. Eee zäher. Hum zakgun. Eee edip gapy açyldy betdi diýýär. Içine kellesini sokup gülüp ugratdy diýýär. Haýsy durak tuwaletde paltunyny galdyryp gitdikä diýip. Paltuny eýläk aýyrdy, düwünçekleri beýläk aýyrdy. 35 ýaşyndaky içgili pyýada on bäş munduň içinde ýaňky ýerden gara der bolup çykdy diýýär. Ertirden aýaly gargaýar diýýär. Wah, saňa duşan günüme nälet bolsun. Tohumyna garadyr inegen. Tabynyndan dik başak sypan durak. Seň şuňňalyňy dagy bilen bolsam, saňa ömür bararmydym? Seň şuňňal näletkerde hüýp-hüýpükdigiňi bilen bolsam, gelin bolup gelýärkäm şofra bildirmän yzky işikden böküp düşüp galardym diýip. Äri gözüni açalak ümür turdy, Näme bar-ow? Kim aýdýar sofist diýende indi üçünji jahan urşuny turýan Gitler. Men ýaş kesilen. Ä, oglanyň enesi senmi sen bolsaň ýuwaşlyk bilen tuzuryber. Näme boldy? Ýene içip geldiňmi? Içemok. Içipsiň bagt ýatan. Içemok, ynanmasaň ys kakyp beräý, hoja dikgi babyrsyn diýip üf etdi ol aýal iki taňyrdagy gaýtaryp diýýär. Bu içipsiň-ä bagt ýatan. Seň yzyňdan çagalar pahmille kellesi kesilen. Içemok-ow, içemok. Içipsiň. Içmedik bolsaň, täzeje. 241 manat alnan. Täzeje şypanere. Kim meýdan etdi ýaş kesilen diýip aýaly ärine gargady.